Geçmişin wakalary esasyna döräp, türkmen toprağyny kämil derejäge ýetirilen bu dessan söz sunuwatynyň gaýtalanmajak nusgasdyr. Molla Nepes halk ýordumyny gaýtadan işläpdir. Keşpleriň häsiýetlerini baýlaşdyryp, çuňlaşdyryp, ýokary çeper gymmatlygy bolan täze bir eser döredipdir. Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyz Gurbanyly Berdimuhammedow. Ahire sandyga salyp derýa oklatmasa bolmandyr şahir. Onu gaty kynçylyga sedewar edipdirler-de. Owa, şeýlere göre. Bu desanna gaýgyly ýerler emma, begençli ýerler emma, ağlamaly ýerler emma, gülmeli ýerler emma. Muny desanyň soňuny bilersiňiz. Owa, tahir sandyga salyp sowuklanlardan soň Zöhre ahynaly edip ağlak galypdyr. Şeý dip aradan 7 ýyl geçipdir. Zöhre gyd 7 ýyllap tahir ýatlamat güni bolmandyr. Oň gulagyny tahirin elmadama aýdymynyň owazy eşdilip durupdyr. Günleriň birinde Zöhre ýene şo owazy eşdildi. Tahir'in sesi mi? On sesi nereden geliyor? Tahir. Tahir. Tahirin seyretmiş pancahany. Seni gözel hiç görmedim illerde. Köngülümün ağramy, menzil mekany, belbelim sayramaz, gözüme güllerdi. Sen nerede? Bikem. Han Bikem. Hani? Bikem nerede? Nerede? Han Görmedin mi? Bikem. Yok, görmedin mi? Bikem. Bir sowal getirmiş saranın bady. Gönlermiş maşuqa, zöhredir ady. Gözlerine ýaşy, bagryna ody. Sargydyn sabadan, sözü yerlerde. Babam. Tahir. Tahir. Bu sen mi? O nerede? O değil mi? Sen näme düşünýän gödläň? Tahir. Diýmek. O diýeri de. Şoň üçin oň sesim men hemme ýerden eşdi. Meninni seni hiç kaçan görmörlöýdik gorkýan. Tahir. Tahir. Babam men onu yitirdim. O nerede? Babam. Ol sen gorkyň gutarýan ýerinde. Gorkuymyň gutarýan ýerinde. Sen onu ýüregiň bilen gödle. Eýde kalbyňda ýaşap ýörenim ýitirip bolarmy? Gorky. Babam. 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 Sen nerede? Babam. Yine Tahir'in sesi. Bikem. Bikem. Bikem size ne yaptınız Bikem? Anam.
Yine şoň sesi eşitýäňiz gerek. Yok, yok, Dogrudan hem yok, eşiten yok, zokmy ya, yalan sözleýäňiz. Yok, Bikem, Yok, işte Bikem, iştem yok. yok. Men onu bağların yapraklarından öksüp gelýän şemallardan eşitdim. Siz hem eşitýäňiz gerek. Yok, yok, iştem Bikem. yok. Yok, Bikem, iştem yok. Ana. Hana, kıyılar araba. Hani, O arabada araba mı? tahir mi? Araba mı? Yok, Bikem, Yok, tahir de, yok, tahir de, yok, Bikem. Bikem, Yok yok. diýäňiz mi? Yok, Onu Bikem, näme o üçin o değil. tahir Araba, aýdymlaýdy? Salamu aleyküm. Gulragmy? Barolar köşke getir. Bolýar, Bikem. Belkol tahirdir. Şola tahire meňzeýär Gulkamar. Yok, Bikem. Ya dälmike? Nalalar çekermen ýarym ýoluna. Tahir üçin berbat kılıp özümni. Jigerim yakar men ýarym ýoluna. Hoş geldiňiz. Çağırıpsınız şahidi. Yusuf. Ha? Oy. Hawa, çağırdım. Siz kim morsuňuz? Käriňiz näme? Sizin sady kulunuz Vakit. Wahit? Hova Vakit. Desançı. Vakit aydınçam diyeler. Kärimiz öz şagirtlerimiz bilen Seher mi seher? Ova mı ova? Desanlar. Ertekidir rivayetleri. Kurçukluğumuzu bile oynap. adamlara şatlık paylayar. Aydım. Hova. Aydım. Sizin sesiňiz hakykaty gizleýänlere. Hatda onu eşitmek islemeýänlere de ýetýär. Aydymyňyz bolsa, ýapyk ýüreklere de aralaşýar. Eger bizim aydımız sizin yüreğinize ağırlaşan olsa, bu yerde bir sır bolaýmasyn. Balılım, siz biraz karışın. Görün onu. Sizin aydan aydymyňyz meň söýgüýümiň taryhy. Söýgüýüňiziň tarihi, Hawa, biziň tahir bilen ýanan söýgüýümiň taryhy. Wahit, menden habar sorasaň, bir ýar üçin sergezdanmen. Käşke ýardan habar berseň, dildar üçin sergezdanmen. 7 ýyl derýada akan, şum täliyi ıraq eden, zöhrö diýip bagryn yakan, ol nar üçin sergezdanmen. Ağlanan bir köşeşim, Bikem. Wahydaga, menini tahir 7 ýyl bäri gözleýän. Onu nireden tapjagym bilemok. belki size bizim kömegimiz eger. Hawa Wahydaga, belki kömeňiz eger. Ýöne biz onu ne edip taparız? Wahydaga, siz toparyňyz bilen owama owa, şeherme şeher aýlanyp tahir ikimiziň söýgü taryhymyzy oýna. Şonu ol hökman bir ýerden eşitip geler. Ýöne biz onu ne edip tanarız? Doğrudan nädip tanar kaňyz? Hawa, yüzük. Tahir'in elinde de edil şu yüzükden bolmaly. Siz şu yüzükden Tahir tanap bilersiniz.
Eger siz ona duşsaňyz, atamyň meni garawatyra berjek bolýanynam duýdura görüň. Şahydy. Siziň aýdyşyňyz näde ders? Eger ol diri bolsa, men onu hükman taparım. Wahydaga, men siziň onu tapjaňyza inanýan. Bu da size yol sowalgy. Sağ olun Şahydy. Zeynep kızım, Wahydaga, şogurja görse ol düşünür. Men bilýän, siz onu taparsyňyz. biz hükman taparız. Siz ýagşy ümitli bolun Şahydy. Sağ olun. Yoluňyz ak bolsun. Ine biz şeydip öz toparımız bilen Tahir'in gözüne çıktı. Biz az yörep, köp yörep, sanlığın deryadı akan uğrunu izlap, bir ulu şehre yettik. Adamlar. Assalamu alaikum. Üçler. Eşitdim diýme beriňle ho. Yürekleriniz gussadan açar niýseňiz, kalpleriniz mehirden noldurar niýseňiz. Biz sizi çyn söýüge Assalamu atly alaikum. hekaýetde Oýnumy görmäne geldim. Aleykümselam. Agaman ýerýäňdi. Adamlar. Yaş diýmän, garry diýmän. Biz sizi hiç wagt hiç ýerde görülip eşdilmedik. Söýüg hekaýetyny görmäne çagyrýanlarsa ho. Eşitdim diýme beriňle ho. Mehruan adamlar, häzir siz çyn söýüge atly riwaýaty dinlersiňiz. Siz bu oyunu görüp din çalarsınız diýip umid edýär. Rawlar anda rivayet kılarlar ki Tatar velayetinde Baba Khan adlı padşah var erdi. Onun oğlu gidi yok erdi. Bu padşahın Bahır adlı veziri var erdi. Ol kisi perzentsizlikten köp gamgyn boldular. Emma hiç çare tapmadılar. Bir gün ikisi oturup maslahat kıldılar. Padşah vezire, ey Bahri vezir, perzentsiz bu köşkü eyvallar, bu ülkeler bize derkar değil. İkimiz bu tayin terk edip giderliydi. Vezir hem bu maslahatı makul bildi. El garaz bu niyet bilen bu ikisi hiç kime bildirmeyen şehirden çıkıp çöl beyvana ruvana oldular. Şol gidişlerine ad yörep, köp yörep, gün matyança yürüdüler. Ahir bilen öňünden bir gümme çıktı. Olar şo yerde giýjäni geçirmegi makul bildiler. İkisi hem daňa golay uqa gittiler. Erse Bahri vezir düýüş gördü. Düýüşinde padşahın eline gül verdiler. Vezirin eline bolsa bilbil verdiler. Şol wagt gümmediň içinde padşah gyz veziri oğul berildi diýip bir owaz eşdildi. Vezir
bu owazy eşitip oýandy. Şol wagt padşah hem oýandy. Wezir begenip, görün ahwalyny padşah görünmerdi. Padşah bu sözleri eşitip, gaty begenip, "Ey Bahri wezir, ikimize de oğul verse, goýalar dost bolsunlar. İkisem kıyız bolsa, goýalar dogan bolsunlar. Egerde bir oğul bir kıyız bolsa, olar jübit bolsunlar" diýip, eline kağıt alıp, ähdi peýman ýazyp, Bahri weziriň elini gowşurdy. Bular şat bolup öýüne gaýtdylar. Aradan 9 ay 9 gün geçenden soň padşanyň kıydy boldy, adyny Zöhre dakdylar. Weziriň ogly boldy, oň adyny Tahir dakdylar. Enekeler bu ikisini dil gözden gorap kemala getirdiler. Tahir bilen Zöhre 7 ýaşa girdi. Gün etdi, ay etdi, ahiri aşıklığa nobat yetti. Emma pelegin çarkı keç boldy. Bahri wezir yurdunu täzeledi. Bahri wezir ölenden soň Babahan padşah ähdi peýmanyny bozdy. Zöhre bilen Tahir'in söýgüsine garşy gidip, Zöhre'ni öz doganynyň ogly Gara Batyra durmuşa çykarjakdygyny aýtdy. Şahım, ene size çynmaçyndan serpa getirdim. Nesip etsin. Boli bilýä. Kutlu bolsun. Sağ ol. Onun çynmaçyndan haçan geldim. Şuun İrseker bilen gelendirin şahım. Zöhrejana da gymmat sowgatlar getirendirin şahım. Görörün diýseňiz, sowgatlar bärik getirdiler şahım. Zöhrejana da nesip etsin. Getiren sowgatlar. Magtym molly. Men Zöhreni Gara Batyra berjek. Sen bulara nikah gıymaly bolsun. Nesip bolsa padşahym. Zöhre. Belki sen uradan wahydyň Tahir tapar. Sargaryp sollu gül ýüzüm. Zeher bollu şirin sözüm. Tahir gitti gallym özüm. Diýdar üçin sergezdanmy. Ot bar. Kime ot gerek bolsa gelin. Ot bar. Gelin ot gerek bolsa. Otpa ho geleweriň. Assalamu alaykum. Otpadyr ot. Geleweriň otpa. Şorda mene baraýyndy. Tar erkatyn. Sağ ol. Ot bar. Kime ot gerek bolsa gelin. Ot bar. Tahircan, bu yolla merdana bolgul. Bugün ışığın söwdasyna düşmüşem. Canım gurban sana, canana bolgul. Bugün ışığın söwdasyna düşmüşem. Raqib duýsa bizi kılar äşkere. Melamat köp bolar tow düşdi ara. Men dönmenim. Eger bolsam set para. Bugün Zöhre'nin ışkyna düşmüşem. Zeynep. Zeynep kıydym. Sen näme ýataň ok? Men ol aşyk magşuplaryň mürdesine ýatyp bilem oga. Ha, olar ertirki çykyşlarynyň sözlerini ýatlandyr balam. Siz arkaýyn baryp ýatyn, bar ýatyn. Gel Zeynep. Alipam, bu şäherde de bugün Tahir tapyp bilmedik. Awwa. Bu ýerden tap bilmedik. Ýöne bu öňümizde ul kerwen saray ba. Belki şu ýerde görünüşden bardyr. Oy elim pişti. Eşitýäňmi Ýusuf? Elim bişdi diýip bahanede oturma. Bol goşgulamyzy täzeden gaýtalaly. Yan gaýtaladymy? Yeni başyndan aşsalymy? Hawa. Ay bolýada. Aytalaverdi. Atam, lapımız keçetmeli. O biz Tahir tapyan çaklara giyici günlüğü diýmen arman ýadaman oýnar. Anam bu çiğ sağ olun bağlılı. Tahircan, bu yolla merdana bolgul. Bugün ışığın söwdasyna düşmüşem. Canım gurban sana.
gül çeçek. Ho bikem. Indi bir aydan mowrak wagt geçti. Wahidagadan hat habar yok. Olar tahir tapmadılar mı ka? Bikem. Siz beýdip gamagat oturmaň. Wahydaga ente onu tapan näler? Tapsa size hukman habaryny ýetirer. Tahir. Eger sen gelmesen, men ömrümem şu ot ýaly ýanyp kül bolup gider. Şeydi biz ova, şehir çıkış edip, Zöhre bilen Tahir'in söýgü riwayatyny adamlara görkezip başlady. Elime yardım. Sinamda ışkın sardı. Görünüyor. Kimin yarıdırım? Kaçın! Yönü baran şehirdir oğullarımızda, kervan saraylarda, biz Tahir tap bilmeyen lapımızı keç olup, yine başka şehre uğradık. Şeydi, ahırı Bagdad şehrine geldik. Vay, ata o yerlere seret. Ovadan. Çu, ata, bu şehrin ýerine çykyş etmeli borkak. Öňümizde bir ulu bazar var. Çu, Şunu şehirde de oynumuz oynasak, belki şu yerden tapar. Kuşlar, ata o kuşlara seret. Değerlere gelmenime de epey vakt geçipdir. Assalamu aleyküm. Oyunuma da gelin. Gelin oyunuma da. Gelin gelin. Assalamu aleyküm. Gelin oyunuma. Aleykümselam. Gelin. Görmene gelin. Salamu aleyküm. Aleykümselam. Salamu aleyküm. Aleykümselam. Hala gelin hala. Kardeş, miysen mi mini? Oğlu, miysen? Türkmen nefis. Bugün hawan gowdugyny? Berdi aýalygymy? Berem ok. Sen nire var ya? Bazar aýlanmany. Bugün kılıçlaşam da. Hukman kılıçlaşar. Ol ya. Menen ostadın yanına karış. Garaşy ber. Eneke? Ahımcan, yine bar ýar. Tahir, balaja teretme, düşmanın günü gödüne teret. Ol ya ustadım. Ağaç kağıdım mini. Neçeden? Günü da. Gülen neçeden? Tanka. Keçen. Bağbanın diyenlerine padşa der gadap donunu giyip, hey köpeyoğulları, karında Tahir derhal tutup getirip sandığa salıp derya oklan deyip, öz yasavullarına ferman verdi. Yasavullar derhal varıp bir haber o Türk'a Tahir tutup getirdiler. Ondan sonra manet ben sandığa salıp derya okladılar. Şol vakt Zöhrecan tutuş kara libasa giyirip, sandığın akıp giden uğruna qarap, dar ağlap, özün derya oklar bolny. Şol vakt adamın arasında mektepte Zöhre bilen Tahir okudan Moğollu nepes Zöhre'nin yolunu saklap onu koyuvermedi. Mollam, yolumdan ayrıl. Men tahirsiz neylerin? Tahirsiz men ahwalim niçik bolur? Men tahirsiz ölürüm. Tahir diýämi? Yarım gitti derya bilen aylanyp. Müýber mollam, yarım bilen gideyim. İlsiz gülsiz bir tanlykda jaýlanyp. Gaty nempis hali. Görýän meneke? Görýän gyýdym, görýän. Yarım gitti. Ne malyan olsa ben de şu günlük nana ver. Bağrım
kebap bolup otga düzülli. Eciz bollum, başım şuma yazıllı. Koyver mollam, yarım bilen gideyin. Mollam, koyver beni. Ben tahirsiz yaşat bilmem. Saklama beni. Mollam, koyver beni. Ya bu meydan içre. Hoş geldiniz hanım. Sizin bizim illerimize hoş geldiniz. Ayrılık günü. Kıyametlik atam. Diymişem seni. Koyver mollam. Bizim yarım bilen sadece gideyin. sanatınız yüreğinize tesir etti mi hanım? Sadece sunuwatyňyz. Hova hanım. Tanslar, aydımlar, gurjoklan oýullary. Başlaň adyňyz? Sizin sadık kulunuz Vahit. Vahit. Onsoň biz sadece sunuwatyňyz bilen kimin taryhyny görkezýäňiz? İki aşık mahşuğun Zöhre bilen Tahir'in sevgi tarihi. Aşık mahşuğum? Hova hanım. Hani gelin anyk gürleşelim. Ýa näçe diýsen keçe. Haýsyny alsaň al ber. Men size gurrun versem hanım. Olum sevgisini tariplap molne pes şahir öz sörlerine yazıptır. Olara bağış edip destanım yazıptır. Yönü o destanı intek doğru yazıp tutarmandır. Guturmady? Asyz bir aşkygyň sannyga salynyp helak bolşuna şeýle görkezdiňiz. Sizden başga hiç hili hakykat tap bilmersiňiz. Yiğitler durun! Durun! Näme çek bolýaňyz? Dursaňyzlar, haw! Beýtme! Dursaňyzda! Beýtme! Beýtme! Ahir dur. Kalıcı ver. Ben sana düşmanın gözüne seyrettiydim ben. Düşman sen kılıcayla kurşun gönder. Düşman sen ödünden korkma. Ödünden. Günün başka yana soğuma. Yukarıdan hücüme. Eline ayran. Kılıcını tut. Oy. Ben bunu bol ya. Gel verik. Al kılıcını. Hanım. Hoş geldiniz. Usadım. Nähil onsoň? Türgölleşiňiz gowy etýärmi? Oo, bugün Tahir'e göwnüm yetti hanım. Gyljy ber. Mahım. Han senem gyljyň al. Kılıcımı. Ene aldım. Goran onna. Belki seni koranmarsın. Men Näme beýle gaharly hanım? göwnüňedir. Bir arbalarda gaharyn getiripdir. Men gaharlanmany halamaýarmy bilýärsiň. Alkansız. Belki senem bir duýgular duýýansyň. Men näme duýmaly? Men ädiňe sen gaharyn duýýar. Inni galkansız. Bolýa, galkan. Hanamny goran. Durmahym sana ne bolýar? Hiçsen. Sen hiçsen ýomok diýärmi? Men sana düşünýän derler. Hanım hücüme geçin. Sen bana hiç wagtym düşüne okma. Sen bizim oýnymyzy çynarga çyk bolýarmy? Eger men çyndyga bermesem, çakar şeýle diýip almaz. Ahir dur. Yüzüğüm. Yere
başlyga. Tahir, bu sapar men utuldum. Kalfanı kalk. Çöpten hemme kucakları. Natam. Halipam. Hemmesi var mı kucaklarım? Var atam. Getirin. Züleyha gidiyor. Yor Leyli. Zeynep can sen kat edilmedin değil mi? Başla. Olya. Bu men gidin. Tahir. Tahir can edileyim. Tahir diyemi. Atay ne zehrede va? Yine de Zührem. Hakiki söygü ölmez gitmezdir. Bu kim ay? Bilmedim. Bu gurcak size nereden düştü? Bu Aslında siz gurcak kim mı? olsunuz? Adınız ne mi? Ben sizden sorayan siz kim? Men vakit desançı. Haber vergil vakit. Kandan gelersen. Ne sebepten düştün bizim bu caya? Her demalanında yüzak vurur sen. Ahın oku mengder, kamatın yaya. Atam durun. Atam. Halipam. Atam Edem. Durun. Durun karışım. Tergeç bolup çıktım Tatar yurdundan. Ödüm kivi. Terger dağını gözlermin. Ey şahzada sorsan benim derdimden. Derdim çoktur. Bir dermanı gözlermin. Tahir diyer, gelmegeydim cahana. Bu ışığın derdinden bollum divana. Bugün bolar maňa ahir zamana. Eger yetmesem, onun gibi hubroya. Vahit diyer. Zühregiz gönderdi. Öyle ocayda. Hicran zehrin yutar onunla bağda. Şanın gazabından. Değerli deryada akıp giden Tahir Bey gözlermin. Vakit. Sen diyen Tahir'in men. Emma seni Zühre'nin iyi verenlerini ne edip suud etip bilecek? Dur Tahir. Sen min yalansılıkta yapmacak olma. Vakit. Meninin kime inanacağımı bilemem. Zühre Hanım, bana şu elimde kurcağı. Untanım şu yüdüğü. Tanarsın deyipti. Bağışla vakit. Men bir eyyam Zühre men undan röýtdim. Tahir, dinle beni. Ünsüle dinle. Zühre sana karşı ya. Ol sen. Diyirdin mi anan ya? Sen dolanıp geleceğine de anan ya. Emma senin vaktin katı ağır. Eğer sen vaktine yetişmedin, onun ıkbalı hemişelik çözülür Tahir. Onu durmuşa zorluk bilen çıkarıyorlar. Sen köp sinalardan geçtin. Zühre sana anan ya. On anamını puca çıkarma. Eğer sen onu hakikatten söyleyen olsan, vakit getirmede yola düş. Gece günlüğü gözyaş edip sana karışan Zühre'ni halas et. Tahir. Olya vakit. Men hökman gider. Tahir. Eger sen gelmesen, men ömrüme kul olup gider. Me, al. Mahım. Bağışla.
Men hökman dolan gelir. Ýöne maňa galdymy? Eger sen häzir gitsen, sen gaýdyp gelmersin. Maňa ruhsat ber mahym. Ruhsat berseň mahym janym. Yetişsem şähri tatara. Yürekde galmaz armanım. Koşulsam zöhre didara. Sen gelmejegini men yüregim duýýar. Ýöne men şonda da ömrüm ötýänçe saňa garaşarym. Menden ruhsatdyr tahyr. Neçin olur sen gamdy Bar törpe ceman sen Bağlarda asıllandı Kemfer bir roman sen Bulmadı senden rövşen Bargo kereken sen Del nurunu faydetken Sayyadı zaman sen Aklımı eda kılgan Bar apatı can sen Kayındık men Pandişti de fergevan Kim varsa cemalını Elbette manar hayran Gülüşkanla bilbildim Vazgeçle kayır sen Yardına düşüp geceler Bilbil pirini kırgan Bulgunca takan sen Şamu seher oylansam Kömlümde senin yadın Ebretip aşkın Kalmana feryadın Saylamda eda bolma Kergünle yakan odun Neyleyin vasalımın Dersek miydi o sadın Tahir beni öldürgen Ah kolları kan sen Bar apatı can sen Bulgunca takan sen Hoş kal mahym.
gaýtalap sözlerimizi geçelim. Gürüm halifadan gizlenelim. Yürü. Penceresine